Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň nahweýe tebligynyň hakynda siz soraýarsyňyz. Näparam teblig etýärmişdik? Ýagny biziňki ýaly mowzu mowzumyşdykmy? Ýa ýok. Her bir zat öňünden gelse Pygamber aleyhisselam rahnamaýy etmeli bolsa, erşad etmeli bolsa, aýdyp diýmeli bolsa, şony aýdyp diýýärmişdik. Umumy hadyslardan Şu form belli musulman doganlarym ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz ýaralarynyň arasynda ýaşap gezipdir. 23 ýyl pygamber bolup ýaşapdyr. Otam şu pygamberçiligiň içinde imanyň hakynda, kufrüň hakynda, şirkiň hakynda, amalyň hakynda, sogabyň hakynda, günäň hakynda, hejabyň hakynda, haýsy bir etmeli etmeliläliň hakynda Pygamber sallallahu bir görüpdir, şony aýtman goýmapdyr. Çi şu amal mustahap bolsun, Çe sünnet bolsun, çe wajyp bolsun, çe farz bolsun, edilip duran kutahy ýa aýdylmaly zat, edilip duran kemçilik ýa aýdylmaly zat, ýa edilip duran güne, haýsy bir güne bolsa, şony Pygamberimiz aýtman goýmapdyr. Onuň Pygamber aleyhisselam asyl tertibi diýanat öwretmeklikdeki şu günki ulamada-da şo tertipde bolmaly, jamaada, Il arada haýsy bir aýtmaly zady, diýmeli zady aýdyp durmaly. Haýsy bir mowzuň hakynda bolsun. Haýsy bir gürrüň hakynda bolsa aýdyp durmaly şony. Kiçik diýmeli, ulakan diýmeli. Hä, has bir Pygamber Hudaýsaň öz has wagt belläp, ertiden öýle namazy, öýleden ikindi namazy, ikinden agşam namazy diýip hatda şu form hadyslerde meniň gözümden geçdi. Pygamber Hudaýsam kyýamatdan bir şu form uzak gürrüň beren wagty-da bolupdyr. Belli bir zady mowzuk edip, belli bir zady barada gürrüň edip, gürrüň beren wagtda bolupdyr. Emma umumy suratynda Pygamber aleyhisselam şu öz ýaranlarynyň arasynda gezip ýörkä, eýni bir e, ata bolar, ene bolar, öz ogluny şony öýde saklap gezip ýör. Şol ertden agşama namazyny tabşyrypdy, namazyň sogabyny tabşyrypdy, namaz jematynyň sogabyny tabşyrypdy. Ha, haýsy bir günäni aýdypdy, haýsy bir etmeli aýdypdy, haýsy bir etmeli aýdypdy diýip, en şu suratynda Pygamber sallallahu öz ummatyna aňrybaş mähriban, şu umum jamagyň içinde Pygamber sallallahu şu suratynda bar ahim dini, diýanaty öz ummatyna öwredipdir musulman doganlarym. Hop, başga bir gürrüň.